Liwap ve Mari vilayetlerinde soğuk oğdanlarının daşında kenarları berkitmek ve beýleki yer işlerinin uly depkinde alınıp barylmagy dowam edýär. Bu iki vilayetteki habarçylarymız Amudarýanyň we Garawyň kanalynyň suwunyň joşmagy howpunyň saklanýanlygyny we ilatly yerlere hem de möhüm infrastruktura jetgalarynyň işine hatar döredýänligini aýdarlar. Indi bir neçe gün bäri Liwap vilayetiniň çägininden geçen Amudarýanyň suwy hasy okurlanyp joşma howpuny güýçlendirdi. Bu arada habar berýän Liwapdaky korrespondentlerimiz bu aralykda Garawyň kanalynyň kenarlary ýuwulup kanaldan Mara şäherine barýan suwuň çölüň içine akandygyny gürrüň berýärler. Garawyň kanalynyň kenarlaryny berkitmek we suwuň daşmagynyň öňüni almak üçin Mara Liwapdan ýöreýti ulaglar hem agyr tehnika uradylypdyr. Şeýle-de Garawyň kanalynyň kenaryna gum daşamak üçin ýöreýti guruluşyk iri kompaniýalardan ýüzlerçe uly ýük daşaýjy awtolawlary iberilipdir. Habarçymyz şu sebäpden Türkmenabad Mara aralygynda alınıp barýan ýol guruluşyk işleriniň saklanandygyny aýdýar. Her bir 50 kilometr aralıkta Türkmenabad'dan Mara tarap asfalt düşölýär. Şol uly ýük taşaýjy awtolawlaryň hemmesi kömegi Garawyň kanalyna iberilipdir. Bu ulaglar Mara vilayetiniň çägininden geçen Garawyň kanalynyň kenarlaryny galdyrmak üçin gum taşaýar. Dip Liwapdaky habarçymyz ýol guruluşyk şirketiniň wekillerine talgylanyp gürrüň berýär. Mardaky habarçymyzyň sözlerine görä Garawyň kanalynyň suwy mundan 10 gün çemesi öňkem joşupdy we daşyna gumyň içine akypdy. Şonda geçirilen çärelere garamazdan suwuň öňüni alyp bolmady we netijede Marda ençeme wagtlap içimlik suwy problemasy döredi. Kanalyň suwy Marynyň iri elektrostansiýasyna barýar. Bu uly infrastrukturanyň işi üçin suwuň ýetmezçiligi döredi. Su çölüň içine akan soň şol Margaret hem uly enjamlary soňatmak üçin su barmady. Su üçinçiligi kanaldan doly üzüldi. Dip habarçymyz elektrostansiýanyň hünärmenlerine talgylanyp gürrüň berdi. 3 fevralda prezident Serdar Berdimuhammedow Garawyň kanalynyň kenarlaryny berkitmek boýunça birnäçe tapşyryk beripdi. Bu aralykda Mary vilayetiniň özünde ähli edaralardan şol sanda hususy hojalyklardan ýük taşaýjy awtolawlar we agyr tehnika jogjukly stansiýasyna uradylýar. Şol ulaglar jogjukly demir ýol stansiýasyna otlar arkaly ahali vilayetiniň Kaka, Duşak, Sarax etraplaryndan getirilen çagyl we iri daşlary ýükläp Garawyň kanalynyň böwsen kenarlaryna daşlar kenary berkitmek we suwuň akymyny saklamak üçin ulanylýar. Bu ýerde geçirilen işlere gatnaşýan bilermenler tehnikanyň ýetmezçiligi edýänligini aýdarlar. Tehnikanyň ýetmezçiligi edýänligi sebäpli vilayetiň kerpiç zawodlaryna gum taşıyan ýüklawlaryny hem jojukly stansiýasyna uradýarlar. Orsiýetden täze tehnikanyň getirilmegine hem garaşylýar. Edara kärhanalardan hem ýene-de iş güýjüni uradýarlar. Her gün jojukly stansiýasyna awtobusly hem otly mut işçi güýjüni getirýärler. Dip habarçymyz aýdýar. Suwuň joşmagynyň öňüni almak boýunça işler Marda geçen hepdeden bäri dowam edýär. Bu işleriň çäginde tas ähli döwlet edaralarynyň erkek işgärleriniň Türkmen galanyň 3 aja atly sebitine ýatymlyk uradylýanlygyny 3 fevralda habarçymyz gürrüň berdi. Adatlyk bilen gürrüňdeş bolan suw boýunça bilermenler suw howdanlarynyň ýagdaýyna olaryň düýbüniň kenar boýlarynyň arassalanmagyna degişli onlar çyllap çözülmän gelýän problemalaryň bardygyna öňe çekýärler. Türkmenistanda suw joşmagy problemasynyň döremegi yerlik häkimetleriň şu günler alyp barýan çäreleri we hökümetiň meseleni çözmek üçin göz öňünde tutýan kararlary barada yerlik habar beriş serişlerinde maglumat berilmeýär, bilermenleriň gatnaşmagynda diskussiýalar geçirilmeýär. Şeýle-de bolsa suw joşmagy howpuna duçar bolan Mary vilayetina soňky bir hepde goly wagtyň içinde Türkmenistanyň prezidenti 3 gezek baryp gaýtdy. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Habarlar gündüligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Türkiýede Türkmenistanyň raýaty ýaňy doglan bäbegini pinjireden zyňdy. Munyň bilen bagly 22 ýaşly denany bilkatlaýyndan adam öldürmek aýplamasy bildirildi. Şol bir wagtda Sevara Bahramowa özüne ýönkülýän itmesi reddedýär. Türk mediasynyň maglumatyna görä hadise 31-nji ýanwarda ýerli wagt bilen 1 saat 4 töweregi Istanbulyň Bahçeli evler sebitinde ýüze çykypdyr. Talat Paşa köçesiniň ugrundaky jaýyň pinjeresinden ýere atylan torbanyň içinden bäbek tapyldy. Munyň üstüne açan goloýdaky adamlar destine polisiýa habar berdiler. Sebite gelen polisiýa ýaňy doglan bäbegi şol binada tämizleýiji bolup zähmet çeken Türkmenistanyň raýaty Sevara Bahramowanyň dynandygyny anyklady. Maglumata görä ol çagasy doguldygy destine onu torba dolap zyňypdyr. Ýaňy çaga dogrundygy sebäpli keselhanada bezergi berilenden soň Bahramowa sonra üçin yerli polisiýa idarasyna iltildi. Ol çaganyň ilki ölü doglandygyny, sondan soň gorkup onu zyňandygyny aýdypdyr.
Men göwreldigimi bilmeýärdim. Birden ağrılar başlandy. Soňra da çaga doguldy. Bäbek öle çykdy. Men gorkup ony torba ataldym we aşagda goýup gaýtdym. Aýyplamalary kabul etmeýärin. Men öldürmedim. Diýip Türk mediasynda Bahramowanyň sorugdaky sözleri getirilýär. Bundan soň şüpheli Bahramowa Bakırköýdäki Adalet idarasyna getirildi. Suud bilkaslarından adam öldürmek aýplamasy boýunça onu tutuk astyna almak hökmüni çykardy. Egerde suud dinlenişiniň dowamında onuň günäsi subut edilse, Türkmenistany denana 9 ýyldan 20 ýyla çelini türme tutuklugy berilip bilinir. Azatlygy yerli polisiýa we adalet idaralaryndan Bahramowanyň ýyşy bilen bagly häzirlikçi maglumat almak başartmady. Bu ýagdaý boýunça Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy bilen hem habarlaşyp bolmady. Azatlyk Bahramowanyň soňky ykbalyny ýerlemagy dowam etdirer. Türkiýe wiza düzgüniniň ornaşdyrylmagyndan ozal Türkmenistanlylaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alan esasy uğurlarynyň biridi. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň 2023-nji ýylyň ýanwarynda çap eden soňky sanlaryna görä, ýurtda Türkmenistanyň 200 000-den hem aşyr aýaty kanuny esasda ýaşaýar. Emma habarçylarymyz bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenleriň hem has köpdigini aýdarlar. Sol bir wagtda Aşgabatyň haýsy tasynda Ankaranyň geçen sentýabrda Türkmenistanlylar üçin 15 ýyldan gowrak wagt dowam eden 30 günlük vizasy syýahat düzgününe ýatyrmagy, türkmen wekilhanalarynyň hem rahatlarynyň pasportlaryny täzeläp bermezligi, Türkiýede onsuz hem kyn şertlerde ýaşaýan we işleýän bir kanun türkmen migrantlarynyň köpüsiniň gün gözeran aladalaryny kynlaşdyrdy. Bu ýagdaýlar uğruny ýitiren, çykylgy gözleýän köp adamyň her hili huply işlere baş goşmagyny durly sebäplerden sol sanda käte öz janlaryny kast edip ölmeklerine hem getirýär diýip Azatlyň Türkiýede habarçysy Ahmet Rahmanow belleýär. Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlylaryň ýagdaýy soňky wagtlar barha agyrlaşdy. Esasan dokumentlary düzeb bolmaýanlaryň, dokumentlary düzeb bolanlaryň da işleme haklary ýok. Medisina hyzmatlaryny aljak bolsalar, öwren gymmat düşýär. Dokumentlary düzeb bolmaýanlaryň bolsa hiç sadyk haky ýok. Hatta daşara çykmany gorkýarlar sebäbi pasport kontroly düşäseler, tutulýarlar we deportasiýony sentrlara alyp gidilýärler. Şol sebäpden türkmenistanlylar işläp ýören ýerlerine tutunýarlar, işlerini ýitirmejek bolup. Türkiýede ýaşaýyş gymmatlaşdygy için işsiz galanlar ýa-da işlerini ýitirenler garzlara girýärler we gyn ýagdaýlara düşýärler. Şol ýagdaýlar jenaýat işlemäne ýa-da özlerine ziyan ýetirmäne sebäp bolýar. Soňky ýyllarda Türkiýanyň medeniýet serişdelerinde türkmen migrantlarynyň ady bilen çykýan jenaýat habarlary ýygyderli çap edilýär. Türkmen hökümeti we media serişdeleri ne bu jenaýatlar, ne de daşary ýurtlardaky türkmenistanlylaryň sany barada maglumat berip mesele gozgaýarlar. Şunlar Mara vilayatynyň Bayramaly we Garaum etraplaryndaky ekin meýdanlarynda gant şunduryny ýygnamak işleriniň depgini güýçlendirildi. Marda bu owy hojalyk önüminiň hasyly ýene-de büdjet işgärleriniň hasabyna ýygnalýar. Bayramalydaky we Garaumdaky ekin meýdanlarynda gant şunduryny ýygnaýan işgärlere geňeşlikleriň we arçynlyklaryň wekilleri gözükçülük edýärler. Olar häkim gyssap dur diýip hasyl bolup bildiginden çalt ýygnap almagy howlukýarlar. Dip Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Marda gant şundurynyň hasylyny ýygnamak işlerine resmi derejede geçen ýylyň 28-nji oktýabrynda girişildi. Şu ýyl Marynyň 10 etrafynda döwlet tawşyrygy boýunça 14.900 hektar meýdana gant şunduryny eken daýhanlar 200.000 tonna şundur hasylyny ýygnap almagy meýilleşdirýärler. Şundurly meýdanyň iň uly bölegi, ýagny 5.000 hektary Garauma degişli bolup, bu etrapda şundur ýygnamak işlerine gatnaşýan marlylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, häkimet wekilleri köpräk ayak ýoluna gidýän ýygymçylary hem halamaýarlar. Olar şeýle ýygymçylara az işländiklerini aýdyp, olaryň günlük töleglerini 25 ötürüm az berýärler. Mundan ozalky günlerde bular ýaly gyssamaýardylar. Häzir sowuk howada sehel köpräk ayak ýoluna çyksaň-da, ertir saat 8-den garanky düşýänçä işläp 40 manada derek 30 manat alýarsyň diýip hakyna tutulan marly işçi anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek bu çärelerin güýçlendirilmegi prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýetişdirilen gant şundurynyň hasylyny ýetkisiz öz wagtynda ýygnap almagy degişli hökümet ýolbaşçylaryna soňky bir aýyň dowamında birnäçe gezek tawşyrmagynyň ýygyanyna gabat geldi. Prezident şeýle tawşyryklaryň birini geçen aýyň 16-synda geçiren iş maslahatynda belläpdi. Sewit häkimetleri döwlet başçylygynyň bu tawşyrygyny belli bir derejede büdjet işgärleriniň
işçileriniň hasabyna amal etmäge çalışýan ýaly bolup görünýär. Adatça bolşýaly döwlet edary kärhanalarynyň ýolbaşçylaryndan bu işler üçin işgär ýa-da olar ederek hakyna tutulan adam uğratmak talap edilýär. Şondur ýygnamaga gitmek itilemeýän we deregine hem adam tapyp ekin meýdanyna ugradyp bilmeýän büdjet işgärleriniň her biriniň 50 manat pul tapşyrmalydygy aýdylýar. İşgärler özlerine derek adam iwerteler-de ýa-da pul töleseler-de gündelik işlerini hem dogly bir jaý etmeli bolýarlar. Dip habarçy aýtdy. Bu aralykda bayramalda we Garagumda şuundur ýygnamak işlerine gatnaşan hakyna tutulan işçiler şuunlar häkimiýet wekilleriniň özleri bilen juda gödök çemeleşýändigine, käte paýyş sözleri hem ulanýandygyny aýdýarlar. Gündelik tölegleriniň wagtynda berilmezligi işçilere goşmaça urgu bolýar. Geçen hepdäniň ahirinde häkimiýet wekilleri gündelik 40 manadyň indi 7 hektar meýdanyň şuundur ýygnalandan soň beriljekdigini aýtdylar diýip işçi belledi. Habarçy başçıların gödök çemeleşmeleri we gündelik tölegleriniň kesilmegi zerarly hakyna tutulan onlarça işçiniň şuundur ýygnamaga gitmekden ýüzegrendigini hem aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada sewet häkimliklerinden we oba hojalygy bölümlerinden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi.